Dibe gelmäý-ow diýip ýalbarýar maňa. Näme üçin? Eý, men barýan ol klasdaşlarym çaşýa-da-ow. Molluma iş bolýarlar-ow, bary çaşyp ýatyr. Pat, pat, pat. Seni görüp gyz klasdaşlar çaşýa-damy? Hawa-laý, onnoň ýuwunman gidäýmesem, näme edeýin men? Şeýlemi? Hawa. Näme şo gyz klasdaşlaryň-laý Hawa. seni görende, Wah! edip çaşýarlar gerek? Hawa-laý, Waý! Pat bolýar-da. Näme üçin çaşýandyr öýdýäň? Aý şo görkümi seredip bara gözlerini neme edip şoň geýip çaşýanka. Ýok-ow seň bet nyşanyňa çydabilmän çaşýada-ow görgüliler. Men seň klasdaşyň potdy şöwle ýadyňdan çykardyňmy-ow? De tanaňokmy men bilemokdym-ow sen göreňde beýle gyzlaň çaşyp ýatanyny. Wägirib-ä çaşýardylar. Waý! Bu bu meýdem-ä gelýä diýip. Şeýdip çaşýardylar. Men klasdaşyň potdyş. Menem bilmeli-ow. Sen nädip biljek ol-ow sen nädip biljek ony? Hä? Men girýädim o klasdaşlarym çaşýada. Hawa. Mollumam seň arkaňa ýükläp öýlerine ugratýardylar ony. Aý. Sen öýe arkaňy daşy, gyz daşaýardyň öýe. Goýsana edil beýle zat ýok.